بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. Başımızın təci ustadlı, yüzleri nurli, dilleri doğali, Hacı dedelerimiz, yürekleri nuru iman bilen coşayan, yalfıllayan, kıymatli, erzeşli yigit dostlarım. Huday tebarek ve Teala hemmenizin bu mübarek Şaban ayın içinde etyen taatlarınız, ibadatlarınız, Allah'ın dergahına kaldırıyan kollarınız, açayan elleriniz, din dünyanız için etyen hayır dualarınızı Allah barinizden kabul etsin. Huday tebarek ve Teala emniyeti, can sağlığı, parahatçılığı, nığmat bolçuluğu başımızdan ayırmasın inşallah. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in 36. mübarek siretinin içinde ahirki celese Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in gurrunundan. Emme kelasımızın ahirkisi gelecek hafta olur. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in bir celesede, bir vefa dünyada İslam'a hizmet edip, Allah'ın yolunu zahmetleri çekip, canından, malından fedakarileri eden Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin can yoldaşı olup, hemme kıyınçılıklarda Resulullah aleyhisselamın yarı olan, yaveri olan Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ahirki celesesi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in dünyadan vefat etmekliği Müslüman doğullu bir tarihin muhim gurrunlarının birişidi. Tarih yadiyarlaydipdirla Resulullah aleyhisselam vefat edeni in olokon tarihte muhim zat Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in ki Resulullah aleyhisselam'dan sonra inki muhim olan tarihte bir vakailen biri Ebu Bekir Siddiq'in dünyadan vefat etmekliği. Bir dünya Mahtumul İşan'ın diyenna Mahtumul şükreylegil Hudaga ölüm beraberdir şağa gidaga diye de Mahtumul İşan. Ölüm her kime den molye. Resulullah aleyhissalatu vesselam'e de vefat etmek yağdayı bir vefa dünyanı terk edip gitmek yağdayı gelye. Eyni şon yali her bir peygamber olsun, her bir yaxşı adam olsun, her bir teleka adam olsun, ölüm her kimin başına den mol gelye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq de her naqat yaşasa da ahir adamın ölüme var ya. Hazreti Allame Vefa'yın aytiyani, dünya fani bu ömür yildek geçer. Dünya fani bu ömür yildek geçer. Ey cavan dostum, yaş dost. Ey min hazır fırsetim ba, min hazır yaş, min hazır iççegi işlemma. Men hazır bir yaşlığım ma baba sonramınna mescide de barars, yaxşı adam da bolars, qawlardan da bolars. Ay tawba da eders. Hazır vaqt kanna biz hazır javan. Dünya fani bu ömür yildek geçer diye Hazreti Allame Vefai Kuddise sirru. Dünya fani bu ömür yildek geçer. Her neçe yansa çırak ahir öçer diye Hazreti Allame Vefai. Ay çırava da çırani ay eteğine kadimde zeytun yağı bilen yakılya ya belki yağı yağdan yakılya her naqat yanıp dursa da şu çıra bir gün sönmel tökönmella ömürde şon yali adam 100 yaşasın ondan idafarak yaşasın ki ondan az adamla geçiyor. Resulullah aleyhisselam men ummatumun köpsi 60 bilen 70 yaşar diptir. Az adamla 100'e varacak 100'den geçecekle. Hay 100'ü da varası tüvelemi yaşaptır ha. 100 yaşaptır değil ya. 100 neyme? Anlayın merin özleyensen adam 100'e var ya. Özümüz bir gözlek görsek neçe vaqt bundan önce oğlan üttük bir hem kelasla vatdi. Inna adam qıyı sıkarptır, oğlu yoruptır. Adam bir deni duşları öz bir ulolup var ya.
şi omur şi bildirmäni geçip barýa. Dünýe fani, bu omur ýeldek geçer, her neçe ýansa çırak, ahir öçer. Ahir öçýär dämi? Degme Hudaýyň bendegisine Hudaýyň ýoluna haqiqati ilahiň ýerine gezip ýöken can berdi Hazreti Mevlana Kuddise sirruh. Ömür geçýän bolsa ömrümizi ýagşy ýerlerde ewliýalar aýtýamyşda, "Ey men bir gaw ýerde, gaw ýagdaýda men jan bereň, maňa bir doga etsen" edipdir da bir wagtda bir salih ewliýalaryň birine biri. "Ey gaw ýerde, gaw ýagdaýda jan berjek bolsaň, gaw ýerde, gaw ýagdaýda kän görün, kän tapylşan" edipdir. Hey olokon nokta haş üstünden ýöne başga mowzulary geçikmeli. Ýaş dostlar. Her bir adamyň gaýyk etýän zady şu ahirdem gaw ýagdaýda jan mereyli, gaw ýagdaýda adam bir musulman adamyň gaýyk etýän zat da şu. Jan Hudaý husne hatime nesip etdiye her bir adamyň gaýyk etýän zady. Bize bir doga etdirler. Biz bir ýagşy wagtda, ýagşy jaýda bir Hudaý Taala bizi amanat alsyn, husne hatime nesip etsin. Ol ewliya adam aýdypdyr. Gaw wagtda jan meresin gelse-de, gaw ýagdaýda jan mereýinsen de, şol gaw ýagdaý känet, gaw ýerlerde kän görün, Hudaýyň fazly rahmeti giňdir. Sen şo ýagdaýlary Allah duş eder dipdir. Adam Hudaýa şu ömür geçýän bolsa gawluklarda geçsin. Hazreti Mevlana aýtdy: "İn jahan khane-i khabestu khiyal, in jahan khane-i khabestu khiyal, hin ru ansu ke bu bovet nuru kemal." Nagat odan aýtdy Hazreti Mevlana, "In jahan khane-i khabestu khiyal." Bir dünýe adam gaflet uykusyna yatylýan jaý, bir khiyal jaý. Hazreti Ali radıyallahu anh aýdypdyr da: "En-nasu niyamun fe iza matu intabahu." Adamlaryň hemmesi gaflet uykuda ýaty dipdir Hazreti Ali. Adamlaryň hemmesi gaflet uykuda ýaty. Fe iza matu, ajal gelip adam jan berýärmi? Intabahu, şonu oýanýarlar. Haqiqaty emir nämedi açylýar. Emma onda hayır bolmaýar diýmiş Hazreti Ali. Gaflet uyky, gaflet jaýşy dünýä. Hazreti Mevlana nagat awadan aýtdy: "İn jahan khane-i khabestu khiyal, hin ro ansuke bovet nuru kemal." Ol ýola garşyn ýöri, bir tahayyulatdan, bir hiyalatdan çık, ol ýolda nur watdy, kemal watdy. O da Allah'ın ýoly. Allah'ın ýoluna ýöri. Hazreti Mevlana aýtdy: Hudaý tebarek we taala hemmemizi husne hatime bilen ahir demimizde öz rahmetine, mağfiretine gark edakadan gaw ýagdaýda Hudaýyň huzuruna barmak eserlemiz bilen nesip etsin inşallah. Hazreti Ebu Bekr Siddiq de şeýle hytmatlary etse de, Hazreti Ebu Bekr Siddiq de bir insan. Kullu nefsin zaiqatul maut. Her bir insan ölüm azylygyny, ölüm tagamyny datmaly bolýar. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in ohum wefatyny tarihte Resulullah aleyhisselam'den sonra inki olokon wakaelen biri jahan İslam'da. Hazreti Ali radıyallahu anh aýtdy, gurun ahirine geler, "Ey min ýaly musibet Resulullah aleyhisselam'den sonra Ebu Bekr Siddiq'in ýaly uly musibet musulmanlaryň başyna gelin nädir?" diye. Cemadiyü's-Sani aýyna 10-njy ýyl hicretde, yani Resulullah aleyhisselam Mekke'den hicret edip Medine barandan 13 ýyl sonra Hazreti Ebu Bekr Siddiq bir gat merizliye. Bir merizçiligi de sebep bolýar Hazreti Ebu Bekr Siddiq düşöge girip şo bilen şo merizçilikden galmany, amanat janyny täwil bermekligine sebep bolýar. Enemiz Hazreti Aýşe radıyallahu anha aýtdy: "Awwalu ma budi'a maradu Abi Bekrin ennehu igtasala ve kana yawman barida." Ebu Bekr Siddiq'in deslap merizçiliginiň şuruğu başlamaklygy sawuk gün ötdi diye enemiz Hazreti Aýşe. Qyýda Hazreti Aýşe radıyallahu anha sawuk günne Ebu Bekr Siddiq duş aldy, gusl etdi, üstünden suw akdy. Şo günne beter sawuk bolansaň bir kızdırma geldi. Hazreti Ebu Bekr Siddiq kızdırakadan bir 15 güllep yattı diye. Şu 15 günün içinde namaza çıkmaklığı yaramadı. Beter kızgını gati güýçli boldy. Hazreti Ömer radıyallahu anh'a
Hazreti Ebu Bekir Siddik namazı cemaat bilen sen okuy diyakadanı Hazreti Ömer'e emretti. Sahabalar 15 bunun içinde Ebu Bekir Siddik'i iadetine soramana geliyetdiler. Emme şu sahabaların içinden Hazreti Ebu Bekir Siddik'in yanından ayrılmanı beter yanına kän gelen Hazreti Osman etti deyip Hazreti Ayşe enemiz radıyallahu anha şeyler rivayet etti. 15 ullap Hazreti Ebu Bekir Siddik şol sawuk hawada gusledenni şol gyzdyrma gelakadany düşege girýär. Tarihte edilýär Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in illeti vefatyna sebep bolan zat şu gyzdyrma. Şol sawuk hawada suwa düşüp şu gyzdyrma gelip şo bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq vefat etdi. Bir emre tabii gyzdyrma bilen diýilýär. Emma yine bir qyl wa o da Ebu Bekir Siddiq şol Hayber'e gidenne bir Yahudi zinana Resulullah aleyhisselami Ebu Bekir Siddiq de yanına baka bir mesmumlap, temlap bir gaza veriye. Resulullah aleyhisselam de geçen celesede geçti. Enemiz Hazreti Ayşe'nin yanına şol semin eserin men tapyan deyip Resulullah aleyhisselam vefat etip bariyaka semin ağzılığı men vücudumda tafilye deyip gitti Resulullah aleyhisselam. Ebu Bekir Siddiq'e de şol semin eseri tedrici yuvaş-yuvaştan Ebu Bekir Siddiq'e eserin vurdi. Şol semin eseri şonu yıktı diyakadani bu qiyilla ba Fethul Bari'de şeyle getiriye. Emma yönü sahihrak rivayet Ebu Bekir Siddiq semin eser gerçen bolsa da şol gyzdyrma bilen sawuk hawada suwa düşenne şo gyzdyrma bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq düşege girdi diyakadani bu gurrun gavirak bolýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq öz başına gelenligini görýär. Yaramaz ýagdaýa baran wagtynda sahabalar ýuşurakadan aýdypdyr. Innehu qad nazala bima qad tarawun. Görýän zadyňyz men başyma geldi dipdir. Hemmäňiz görüp duňyz bir yaramaz ýagdaýa gelipdin. Men inni güman etmeýän bir düşökden, bir ýatşymdan men galaýyn dipdir Ebu Bekir Siddiq. Men güman etmeýän bir düşökden, inni bir meriçilikden men tagalyp galmany güman etmeýän. Fe'ammiru aleykum men ahbabtum. Özüňize bir emir tutunyň, özüňize bir emir baş taýin edin. Kimi halasaňyz özüňiz ýakydan Ebu Bekir Siddiq sahabalyň öz ihtiýaryna goýýar. Siz men ba wagtymda dünýede eger bir başy özüňiz taýin etseňiz özüňize gawy bolar, soňra ihtilaf zat bolmar diýakydan Hazreti Ebu Bekir Siddiq özü ba wagtynda sahabalar ýuşurakydan maşweret etdi. Sahabalar aýdypdyrlar Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a ra'yuna ya halifete Rasulillah ra'yuk. Ay bizim nazarımız ey Resulullah'ın halifesi ey Ebu Bekir Siddiq sen özüň näme diýsen, sen fikrin, sen nazaryň, sen kimi iler çeksen bizim hiç gurrunumuz ýok diýip sahabalar meşweretinde şeýle aýtdylar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq ona maňa bir mohlet beriň diýe. Göreýin Allah bilen arasy näzire, dini näzire, bindeli bilen näzire bir nefer billaýin şonu size aýdyn diýip Hazreti Ebu Bekir Siddiq öz ogly Hazreti Ebu Bekir Siddiq sahabalar çağırjak. Men bir özüm göreýin Allah bilen näzire, dini näzire, bindeli bilen näzire men birini taýlaýyn diýipdir. Şondan Hazreti Abdurrahman ibn Auf diýen sahaban çağırýar. Ey Abdurrahman, maňa habar ver şu Ömer Faruk'dan. Ömer ibn Hattab näzire diýe. Hazreti Abdurrahman aýdypdyr: "Huwa wallahi afdalu min ra'yik." Ol sen öz bilýäniň diýipdir. Hemmämizden gawymyz o. Sen özüň bizden oňa ýetirek. Muny bizden soraýan sen diýipdir. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şeýle soran wagtynda. Ol bizden gawsy ýakydan Hazreti Abdurrahman şeýle aýtdy. Soňra Hazreti Osman çağırıpdyr. Mundan sorapdyr. Sen Hazreti Ömerden maňa habar ver. Ömer ibn Hattab näzir adam diýipdir. Hazreti Osman aýdypdyr. Allah şahitdir diýipdir. Biz zahiri görýänimizden batyny gowrak adam diýipdir. Biz zahirini görýäs. Emma batynne mahfide hafada bizim görýänimizden gowrak, dogurrak adam Ömer diýipdir. Muny özüň bizden gowulýan. Şeýlelik bilen Hazreti Ebu Bekir Siddiq näçe nefer çağırýar. Muňa hemmesi ensarlardan, muhajirlerden nazar alýaşy Hazreti Ömer ibn Hattab barada. Hemmesi bir nazar, bir ray Hazreti Ömer gawa adam diýakydan aýtýarlar. Meger Talhat ibn Ubeydullah diýen sahaba
Ola edipdir fakat ey Ebu Bekir Siddiq sen biz Ömer baş etip koyjak bolýan, halife edip öz ýerine koyjak bolýan. Sen Hudaýa näme jogap berjek? Ömer bir gaharjan adam dipdir. Bu gahary bilen adamlara zulm edämesin dipdir. Hudaý Taala taňa näme diýip Ömer goýdyň diýasa sen näme diýjek? Bir ýüregi bir gaçrak gaharjanrak adam diýip Hazreti Talha diýen sahaba bir etiraz edip aýdypdyr. Bir de meşweret edilipdi. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýtdyr oň jogabyna: "Aqulu Allahumma istakhlaftu aleyhim hayra ahlik." Ay Hudaýa men aýdaryn, Hudaýa sen inki gawy bendäňi şolara baş edäkidan goýdum diýer dipdir. Biziň bilişimizden Ömer ibn Hattab beter ýagşy gawy adam, men şo gawy adam diýäkidan şonu goýdum diýer dip Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Talhaga şeýle jogap berýär. Ondan sonra sahabalar üç rakıdani Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir mektup ýazýar. O da Hazreti Ömer'e hilafeti berip Hazreti Ömer öz yerini tayin etýärligi özü ba wagtynda. Mektubi şi Bismillahirrahmanirrahim. Şibir ýazylan zat, şibir ahd Ebu Bekir Siddiq'den Ebu Bekir Abi Quhafa oğul Ebu Bekir'den dünyada ahirki ahdi, dünýäni terk edip ahirete barýan wagtynda. Men sizlere baş edäkidány Ömer ibn Hattabi sizlere janişin edip baş edäkidan goýdum. Ol Ömer'in aýtýan zadyny eşitersiňiz, Ömer'den itaat edersiňiz. Eger dogry walakydány Ömer dursa, men fikrim, men özüm şonu dogurdur diýäkidány begelledim. Eger bir wagtda ýolun Ömer azasa, ýene men ýalňyşym bolýar. Mundan sirem men haýry erade edäkidány gaýby bilmeýän adam menni. Men size şu dogurdur diýäkidan meşweret bilen baş etip goýanlaryň şundan itaat edersiňiz diýäkidan bir mektup ýazýar. Inne şu taada Hazreti Ebu Bekir Siddiq Hazreti Ömer'i sahabalan tamam rizayeti bilen meşvereti bilen özü dünýeden vefat etmeke Hazreti Ömer'i tayin etýär. Enemiz Hazreti Aýşa aýtýär: Hazreti Ebu Bekir Siddiq şol düşekde yatan wagtynda bir näçe gurrunlary wesiýetleri bar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr: "Gözden men malyma emir bolup baş bolup halife bolanym märi näme zatla ba? Biz gözledik Ebu Bekir Siddiq'in tamamy daraýysy dünýeden vefat etjek bolduqa bir däne kul ba, ýüklerini göterip işlerini etip duran bir däne kul batdy. Bir däne düýe ba, guýdan suw getirmäne işlerinden sirim diye bir kul bir däne düýe ba. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şolary Beytul Mala ewurden beriň diýdi. Şola wesiýet etýär Beytul Mala ewurden beriň diýäkidány şuna aýtýär. Hazreti Aýşa aýtýär, aýtşy ýaly ewrakydan Beytul Mala iýerdik. Hazreti Ömer'e baran wagtynda ağlady. Rahmetullahi ala Abi Bekrin. Allah rahmetsin Ebu Bekir Siddiq'a. Özünden soňramkylar bir gyn ýagdaýa goýdy. Binagat bir takwalyk, binagat bir arasa adam. Bir däne kul, bir däne düýe, o da öz bir hajat eslisinden sirin bolup duran zatlary ýene Beytul Mala täwil berip barýar diýäkidány myň takwalygyna Hazreti Ömer radıyallahu anh aglatyp enemiz Hazreti Aýşa şunu naqletýär. Şol düşekde yatan wagtynda Hazreti Ebu Bekir Siddiq bir näçe wesiýetler aýtýar. Emma bir meşhur bir tarihi şonu Hazreti Ebu Bekir bir gurrun aýdypdyr. O da näme? Hemmemiz taniyat, şımahalı çellim Ebu Bekir Siddiq, dislab iman getirenlerden, Resulullah aleyhisselam peygamberlik berilenine dislab iman getiren ola kollardan Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Müşrikler, Kureyş'in müşrikleri katil bilen, öldürmek bilen tehdit edenlerine Resulullah aleyhisselamın yoldaşı olan Ebu Bekir Siddiq, Gari Sevur'de, ol hicrette Medine gaytmaklıkta, tamam cenglerde infaq etmeklikte, himme zatlarından geçmeklikte Hazreti Ebu Bekir Siddiq nagat olokon işleri bitiripdir. Arada burun Ebu Bekir Siddiq Resulullah aleyhisselamın yanına geli İmam Bukhari'nin rivayeti haşi. Cenge gidilecek bolanda dinnan sirim Ebu Bekir Siddiq tamamı darayisi näme zady ba bolsa Resulullah aleyhisselam'ı getiripdir dinnan sirim. Yani näme zady ba bolsa
Resulullah aleyhisselam soraptır. Eçeriğine nämen koydun diptir. Hazreti Ebu Bekir Siddik Allah'ını ve Resulünü koydum diptir. Fakat Allah'ını ve Resulünü koydum diýäkdan iki däne bir haşerrek yüngden dokulunan bir parçany Ebu Bekir Siddik geýäkdan oty. Hiç dadı da yok, bar yok zadyny Hazreti Ebu Bekir Siddik feda edäkdan Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna oturanna Allah'ını ve Resulünü koydum diýäkdan oty. Yani tamam zatlar feda etye Allah'ını ve Resulünü koydum diye Hazreti Cibril gelipdir. Ya Resulallah, Ebu Bekir Siddiq'e Huday Taala salami verdi. Salamından sonra Huday Taala aytdy, men Ebu Bekir Siddiq'ten razi boldum diýäkdan aytdy dipdir. Ebu Bekir Siddiq'e Huday Taala 7 gat asmanlardan salami verdi. Huday Taala da aytdy, men Ebu Bekir Siddiq'ten razi, men şol Ebu Bekir Siddiq'ten razi boldum diýip aytdy. Şonu Ebu Bekir Siddiq'e aytdy. Hazreti Ebu Bekir Siddik men eşden wagtynda gözlerinden ýaş gaýdyp men Allah'ım razi edeýin etdim diýäkdany gözüne ýaş getirip Hazreti Ebu Bekir Siddik ağlamany durýar. Ayş Mahtumul İşanyň şeýeri hemişe okuýsak da gelişýär daşyňa. Ya yaratgan ýoluny nanyňny berseň az heniz. Hudaý Taala sen Allah ýoluny näme etseň boş gitmeýär. 7 gat asmanlardan hay Ebu Bekir Siddik hemme zadından geçti yöne otida. Hay falaninna ve hemme zadından geçipdir. O hacik dip harc edipdir. Hay näme şeytirip näme? Hay falaninna ve oturan öýün satypdyr. O falan edipdir. Ýa minip gören zadyny aýyrypdyr. Hay bir näme dençirim, näme gerek zatmyşy? Hazreti Ebu Bekir Siddik näme şeyitmeklik gerekmi? Hay bolýa da bir medenlerek berdi. Meger eçersi ýokmy? İman gerek, şunu düşünmäne iman gerek. Yüreklerde iman gerek. Näme? Hudaý ýoluny bir zat berseň näçe beraber bolup geljekligini. Bir adama bir ewurlik geljegini bilemizde, şoňa edilýär da näme ewurlik gelýär ondan ilakadan. İman gerek. Hudaýyň ýoluny bir zat çykaraňda Allah oň jaýy näçe beraber etip berjekligini. Ebu Bekir Siddiq'te şu iman mamışdyk. Himme zadından geçipdir 7 gat asmandan Hazreti Cibril gelakadany Ebu Bekir Siddiq'e Hudaý Taala salami verdi. Hudaý Taala aýtdy, men Ebu Bekir Siddiq'ten razi boldum diýäkdan aýtdy dipdir. Ya Resulullah, Ebu Bekir Siddiq bir iş etdi, şayet yerde adamla gurrun etmesin. Asmanna 7 gat asmannäki periştele, hatta arşy göterip duran periştele Ebu Bekir Siddiq'e min zaqydan 2 däne parçak dolandylar. Şu Ebu Bekir Siddiq'in eden iş bu gadr ýola konmaly 7 gat asmannäki periştele, hatta arşy göterip duran periştele Ebu Bekir Siddiq'e min zap 2 däne parçak dolanıp dolaşmak dipdir. Yerin yüzünde eden işi näme? Emme asmanlarda nagat magamy galypdyr, periştele şoňa meňzäpdi. Ya yaratgan ýoluny, nanyňny berseň az heniz. Ten berehne oturup donuňny berseň az heniz. Eşke abyň joşdurup ganyňny berseň az heniz. Hak edip mahtumly janyňny berseň az heniz. Ne için? Cenanı islen canın unutmak gerek. Cenneti islese bir adam, ya canan molon Allah'ını islese bir adam, canından geçmeli olyamıştık. Ebu Bekir Siddik, şif hedakariler etyen Ebu Bekir Siddik, dinden süreyim, imma bir meşhur cümlesini aytıptır, ayrılacak bolup tuqa düşökte. Hazreti Ayşe nakletye, Hazreti Ebu Bekir Siddik düşökte yatan vaktini aytti. Leyteni kuntu qaddamtu li islami ma huwa afdal, subhanallah. Leyteni kuntu qaddamtu li islami ma huwa afdal. İslamdan süreyim canından, malından rişadetler koyan Ebu Bekir Siddik, ayrılacak bolup tuqa näme aýdypdy? Kaş İslamdan süreyim, şu dinimden süreyim, şu Resulullah'ın yolundan süreyim, idafara hıtmatlar edip başarın bolsetdim da dipdir. Subhanallah, akılları angaltya Ebu Bekir Siddiq'in edip duran işi. Emme yine de kaş İslam'ımdan süreyim, dinimden süreyim, Müslümanlardan süreyim, idafara hıtmat edip başarın bolsetdim da. Edeni işin kim görüp bar ya, çın Müslüman adam işi. Ey cavan dost, yaş dostum,
Qataytmak daha yönü özümüz bir hesaba saleyliň. Himme zadyn feda edip duran Ebu Bekir Siddiq Allah yolunda häzirde az görüpdi. Özümüz İslamdan sirim näme etýäs? Etýän işimiz näme? Hytmatymyz İslamymyzdan sirim, dinimizden sirim näme hytmatlar etýäs ey ýaş dostum? Sen bilen hay jawan olan sen bilen gurrunum. Her yerde bol, her yerde kulak as. Ebu Bekir Siddiq eden işin az görüp barýanmasa biz näme etdik İslamdan sirim? Hey kıyamatda biz Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna duramızda ya Resulullah şir iş edenler niyakadani bir zat özümüz bilen bir üýşüreýliň. Şu dinden sirin bir zat edeýliň. Her zat etsek de azha. Emma hosranyny ökünçde bolar. Ol adam hiç dat dinden sirin etmese. Bir dinden sirin canlı verilýär, başlı verilýär, kanlı seçilýär. Emma din, İslam ay berbaşy içeriğimi saklaýly, oglanlamy saklaýly. Şu hytmat edip bilsek, hey ogul gyzla yetip barýar da, bir islami musulmançylyklaryny öwredip, bir islami terbiýet berseň, olakon hytmat etýän şumat. Gişliklikden çağan eýe bolaylyň. Şumat oglanjykla ýagyz oglanla da, eýýän puşeşleri ütgäp başlaýar. Oglanjyga 10 yaşta namaz bilen buyurulýar dämi? Hükmen okuýdy ýakadany. 7 yaşta aýdylýar, 10 yaşdan melek dagygrak durulýar. Ulamalar aýdypdyrlar, gyzlardan sirimde şu bernamany icra etmeli. Namazından sirim oglan 7 yaşanyny okuýa namazyň, 10 yaşanyny bireme başyna gaçrak durmaly. Namazyň okuýdyňmy? Hey namazyň geçirami ha diýip dagygrak duruşyň ýaly gyzlardan sirimde şu bernamany icra etmeli. O näme? 7 yaşanyny jany kelläň örtmeliler ha. Jany hijabyň şeýleje gedilmeliler ha. 10 yaşayan birazcık bir şeditrek durmalılar başına. Hetin kişiliklikten soni şo bilen bar getirmeli, boyun aldırmalı. İslam'a bir olakon hytmatçy. Ay munna aýdylýar, meger dinni saq tutmak barmy? Din meger ikrah barmy? Öz ihtiýaryna bolmalymy? Musulman bolmasa adam öz ihtiýaryna zorlap İslam'a salyp bolmaýar. Emma İslam'a girenden soňra birazcık başynda durmaly bolýar. Birazcık İslam'ın usulü bilen usullandyrmaly bolýar. İslam'ın ýoly bilen ýollamaly bolýar. Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýdypdy, kaş men İslam'ymdan sirem bir az idafara hytmat edip başarsam etdim diýär-de. Hazreti Sadi aleyhirrahme şiwarada nagat awadan aýtdy. Kaş derrehe vefa biş azin mi raftem. Kaş derrehe vefa biş azin mi raftem. Be yad bende nevazi der hulus biş azin mi raftem. Çera be seraye fani dil beste budem. Çera be seraye fani dil beste budem. Be suye asmanhay baqi biş azin mi raftem. Hezaran gam be dil darem az umre gözeşte ki ey kaş der rehe hak biş azin mi raftem. Her lehze ke der pey dilxahi mi gözeşt kaş der bendegi Huda biş azin mi raftem. Her nagat İslam'dan sirimten gitsen hazır da azda. Kaş yine Allah'ın yolunu men izafarak hytmat eden bolsatdım da diye Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh yaş dostlar meslekimiz arasa meslekte biz qavi meslekimiz var. O näme? Mezhebimiz kamil mezheb. Aqidemiz behterine aqide. Fezai mecazi kirýän daý aqide barada bir zatlar diýilýär, ya bir mezhep barada bir zatlar diýilýär. Ýaş dost, sen özüň şunu belläp goý ha, jawan dost. Şunu belläp goý. Resulullah aleyhissalatu vesselam İmam Ahmed'in rivayetinde la tuftahannal Konstantiniye. Konstantiniye İstanbul fethediler diýipdir Resulullah aleyhissalam. Hükmen fethediler diýipdir. Mesihilen elinden İslam'a geçer. Fele ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşu zâlikel ceyş. Hey neveyle şolong başı emiri qawu emir diýipdir Resulullah aleyhissalam. Şuna dikkat edin. Neveyle şolong emiri qawu emir. Neveyle şolong servalar, koşullar, qawu servazy ýakadan Resulullah aleyhissalam aýtdy. İmam Ahmed, İmam Beyhaqi, İmam Taberani rivayet etdi. Hey neveyle qawu emir diýipdi. Neveyle qawu serva şola diýipdi. Şola kim?
Sultan Muhammed Fatih hemmeňiz bilýäňiz. Neveyle gowdyp Resulullah aleyhisselam täyid etip durşalan gowlugyny Sultan Muhammed Fatih'in aqidesi mesleki sen meslekin sen aqidanda. Mezhebi İmam Azam Ebu Hanife'nin mezhebinde. Aqidede Maturidi aqidede hemin sizin aqidanızdan. Nakşbendiye tariqatinden Akşemseddin diýen pirin meslekinde. Hemin özümizden, edil özümizden. Mezhebi İmam Azam'ın mezhebinden. Aqidesi Maturidi aqideden mesleki de Nakşbendiye'den. Resulullah aleyhisselam fele ni'mel emiru emiruha niveyle qawşan emir diptu. Eger aqidesi bozuk adam bolsatdi, eger mezhebi bozuk adam bolsatdi, Resulullah aleyhisselam niveyle qaw emir diýmerdi oňa. Mesleki de, yolu da, etiqadı da hemin öz etiqadymyz. Meslekin dogurdur ey yaş, ey jawan dost. Hazreti Bayezid Bestami Arif olup hemmeňiz bilýäňiz. İbrahim Edhem, Şaqiq Belhi, Ma'ruf Kerhi tamam ewliýaly sen meslekinden. İmam Azam Ebu Hanifeň Hanefi mezhep müştekemmetsig. Eger aqidesi, mesleki, mezhebi dogurda bolsa, ozry ewliýaly bolmardy. Ey ýaş dostun billah goý. Fele ni'mel emiru emiruha. Neveyle emir, qaw emir dipdi. Mezhebi näme? Hanefi mezhepten. Aqidesi näme? Maturidi. Hemme biziň aqidamyzdan. Resulullah aleyhisselam aýdypdy. Ýoluň dogur bolsa, dogur ýolum diýaqadan uğra. Hazreti Mevlana näme diýe? Rubehi kehas zan şiraneş poşt, beşkenet kelleyi pelenganra bimoş diye Hazreti Mevlana. Rubehi kehas zan şiraneş poşt, bir rubah tilki olasın niptir. Arkasında arslanlı dursa, beşkenet kelleyi pelenganra bimoş. Ewünne pelenkle bolsa da, alaca kaplanlı bolsa da, özü tilki bolmakly bilen, rubah bolmakly bilen, kiçi zeyif bolmakly bilen olarda da dewip geçer dipdir. Meslekin yolun şoduruşu arslanlardandır. Yolun şoduruşu doğru adamlardandır. Doğru yolla yürüyen adam bolsak. Be her hal Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh aýtdy. Wagty İslamdan sirin bir az hytmat eza farag etip bilfetdim da diýip yatan ýerine enemiz Hazreti Aýşe aýtdy narahat bolup ýaty. Şol merizçiligi on meşgullap Hazreti Ebu Bekir Siddiq'inki on meşgullap tuğul çekdi. Men burunça meriz yatan wagtynda bardım diye enemiz Hazreti Aýşe. Hazreti Ebu Bekir Siddiq şonna şuna aýdyp batýdy. La'amruka ma yughni thara'u 'anil fata iza hashrajet yawman wa dhaqa biha as-sadr. Hey canım bilen gasam içýän, canım bilen ant bolsun diýip ýaty Hazreti Ebu Bekir Siddiq. Adamyň daraýysy, adamyň maly, adamyň mülki şeýle bolsa da adamyň gursagy gysylyp janyň çykjak bolanyna haýyr berjek gelmişdik diýip ýaty. Adamyň şeýle daraýysy, şeýle maly mülki bolasyn, adamyň ýüregi gysylyp janyny çykyp barýaka, o zatla boşmuşdyk diýip Hazreti Ebu Bekir Siddiq ölüm azylygyny çekip ýatyka şuna aýdyp ýatdy diýe. Enemiz Hazreti Aýşe. Şondan menden sonra di ey Aýşe ey gyzym, sen inki eşerimden maňa mehbubra gawwaryanym sen nersiň ha ey gyzym. Maňa aýt Resulullah aleyhissalatu vesselam fi ayyi yawmin mata Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İnni ölüm azylygyna bolansaň Hazreti Ebu Bekir Siddiq soruyor. Resulullah aleyhisselam näçilenji gün vefat etdi? Çenşembe gün vefat etdi diýip Hazreti Aýşe menden soratdy Ebu Bekir Siddiq. Men aýtdym döşembe gün ýar atam ey Ebu Bekir Siddiq diýip aýtdym. Meni umid etýän Hudaý Taala meni şo güne köklesin diýipdir. Ey gyzym, eger men döşembe gün giýje dady men jan merasam, Resulullah aleyhisselamyň gawwaryan gülleri meni ertire goýman, giýje de bolsa meni Resulullah aleyhisselamyň aýrylan zamanyna ýakyn bolansaň, Resulullah aleyhisselam de döşemmäni gawwaryatdy, meni ertire goýman, şo gün gaýrat ediň jaýlaň diýakdany şeýle maňa tawsyrdy diýe. Şona aýdyp duran ýagdaýynda ahyrky aýdan zady Hazreti Ebu Bekir Siddiq'in Tewaffani muslimen ve elhiqni bis salihin. Şunu zemzem etip durdu Ebu Bekir Siddiq. Tewaffani muslimen ve elhiqni bis salihin.
Tewaffani muslima ve alhiqni bis salihin. Hudaya men musulman ýagdaýymda vefat ettir. Hudaya men salih bendeliňe sataşdyr. Meni salih bendeliň arasyna goş diýip, şunu ahyrky aýdan zady boldy. Şondan soňra Hazreti Ebu Bekr Siddiq radiyallahu anh amanatjanyny teslim berip ruhi asmana garşyn gitdi diýip, enimiz Hazreti Aýşe şunu nakletdi. 63 ýaşynda Ebu Bekr Siddiq vefat edenne. Resulullah aleyhisselame ýaşy da kök düşüp Resulullah aleyhisselam bilen 63 ýaşda bilelikde ýaşlar da kök düşdi. Doşemme gün Hazreti Ebu Bekr Siddiq şol isleýän formuny hewat etýäni Hudaý Taala maňa ýetirip, doşemme gün jan berdi, seşemme giýje bolan wagty, ýani doşemme günne bolýa öze Cemadiyü's-Sani aýyň 22-nji güni hicretiň 10-njy ýyly Hazreti Ebu Bekr Siddiq amanatyny, ruhuny teslim etdi. Şondan Medinede ses galýa Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in vefatyna. Resulullah aleyhisselam'ın vefatından sonra inki olokon musibet bolupdyr Medine'nin ähline. Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in vefatyny eşitenne her kim ağlap daşaryk çykýarly. Medine'de inki garanky gün Resulullah aleyhisselam'ın vefatından sonra şu boldy diýakadan aýdylýar. Hazreti Ali radıyallahu anh çakkallap aňyrdan gelakadany Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in gafsyna durakadany rahimekallahu ya Ebu Bekr. Allah sana rahmetsin ey Ebu Bekr. Sen Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın enisettin, yoldaşytdyň. Resulullah aleyhisselam'ın sırdaşytdyň. Sen Resulullah aleyhisselam'ın ynam geçiren adamsytdyň. Sen Resulullah aleyhisselam bilen meşveret etýän yoldaşytdyň. Sen Resulullah'ın sırdaşytdyň diýakadany wallahi la yusabel muslimuna ba'da Rasulillahi bimislike abada. Wallahi diptir Hazreti Ali Resulullah aleyhisselam'dan soňra sen ýalyny agyr musibet musulmanlary yetmet dip sen dine bir izzet etdiň, sen bir dine bir gala etdiň. Seni Hudaý Taala amanatjanyň alyp öz dostuň bolan Resulullah aleyhisselame sen sataşdyrdy. Allah senden razy bolsun ey Ebu Bekr Siddiq diýakadan Hazreti Ali keplemen saket bolup durup hemme märekede şondan aglaşýarly Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in vefatyna. Hazreti Ebu Bekr Siddiq öz wesiýet etýäli Esma diýen zinanasy Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i ýuýa, gosletýä. Öz wesiýeti bilen Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh Hazreti Ebu Bekr namaz okuyýa. Kavrda jaýlamaly bolanna Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in öz wesiýeti bilen enemiz Hazreti Aýşaň hüjresinde Resulullah aleyhisselam'ın gapdalyna jaýlamaly bolýa. Mubarek kavry gazylýa Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Talha mubarek kavryny girakadany Resulullah aleyhisselam'ın gapdalçygyna Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in başyny Resulullah aleyhisselam'ın mubarek yerişiniň deňesine Resulullah aleyhisselam'dan azaňrak ýyrakda ýani Ebu Bekr Siddiq'in başy Resulullah aleyhisselam'ın mubarek yerişi bilen deň ýagdaýda goýulakadany lehdini Resulullah aleyhisselam'ın gabryna digrakadan Hazreti Ebu Bekr Siddiq'i jaýlaýarly. Çoşod derhak an yar-ı Resuli, çoşod derhak an yar-ı Resuli, cahan şod qarqa qam der qosse guli, Medine yekseri der su goftad, ço khurşidi ki der mağrib fetad. Pes az Ahmed budi o mehrabanter, emin o sadık o ba can geranter. Dil ummet zidaqaş porkhun şod, dil ummet zidaqaş porkhun şod. Zehicranش زمین پر آه و خون شد چگونه بعد او باشد قرارم که او بود یار و لطف روزگارم دیب شاعر şeyleytiye. Hazreti Ebu Bekr Siddiq ehli sünnetin menabi'lerine göre Doşemme gün Cemadiyü's-Sani ayın Doşemme günü 22-nji gün Cemadiyü's-Sani'dan 10-njy ýyl Hicri gameride amanat ruhuni teslim edakadany Medine'de Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna jaýlanýa. Hudaý tebarek we taala Hazreti Ebu Bekr Siddiq'den razy bolsun. Hudaý tebarek we taala Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in mekany cennet etsin.
Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in siretini 36-njy jelesesi bilen soňladyk. Emma Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in sireti bizlere näme dersleri berýär, ýaş dostlar. Hemmesinin içinde dersler aýtdyk, hemmesini aýtmana forsat da boljakka. Ýöne bir holasarak Hazrat Ebu Bekir Siddiq'in sireti bize şu dersleri berýär. Adam gynçylykla, sahtileň beraberinde çalışla we müşkelatla we gynçylykla we seni imanыңdan, seni diniňden, seni namazyňdan alyk galjak bolýan müşkelle bolmaklygy bilen adam ýene imanyň üstüne daýawdyryp başarýanmyşdyk. Sen bir ýerlerde işleýän, namaz okuýman gyn bolýar. Taňa gyn bolsa da imanyň üstü bilen Hudaýa tewekkül edip sen o çalışlyň ohdesinden gelip bolýan dersleri Ebu Bekir Siddiq bize berýär. Ebu Bekir Siddiq'in siretinde iman-ı rasih tafilye. İman Ebu Bekir Siddiq'den öwrenmeli. Mekkeň ähli Resulullah aleyhisselam öldürecek bolanda Hazreti Ebu Bekir Siddiq şu iman bilen Resulullah aleyhisselam'ın ýanyna bolýar. Hicretde ýoldaşy bolýar. Gary sawurda ya Resulullah bir eger aýagynyň etegini gözlese bizi görjek ya Resulullah diýende Resulullah aleyhisselam aýtdy. Ey Ebu Bekir Siddiq, ey Ebu Bekir, sen näme güman etýäň? Iki bolup duranlar, üçlenjimiz Allah'dygyny diýende, şonu inanmany, şonu derk etmäni iman Ebu Bekir Siddiq'in ýaly iman gerek bizlere de. Ebu Bekir Siddiq şu dersi berýär. Fedakari dersleri berýär. Dinden sirim janyndan malyndan geçýän Ebu Bekir Siddiq. Ya itimat dersleri berýär. Resulullah aleyhisselam'ın sözlerine her yerde iman bilen durup itimat etýän Ebu Bekir Siddiq. Ya hatta bir ahirki Resulullah aleyhisselam vefat eden ýagdaýynda hemme sahabalar bir muzterip bolup gynçylyga galan wagtynda bir dramatik bolakdan Ebu Bekir Siddiq sahabalyň başyn bozmany, yüzi gözünden ýaşla gaýtsa da, ýüregi gamy gusseden dolu bolsa da, emma ummatyň başyn çaşyrmaýyn ýakadany Hazrat Ebu Bekir Siddiq hemmesine dik durakadany sahabalar ýygnyýa. Hazreti Ebu Hurayra aýtdy, Ebu Bekir Siddiq şu wagtda bolmasatdy başymyzda, onda Hudaýyň dininde nauzubillah aramyzdan gitjekdi. Emma Ebu Bekir Siddiq şu taýda daýawdyr. Hazreti Ömer hazyan kepleýär, akyllan şaşýar. Hazreti Osman dili tutulýar. Hazreti Ali aýaklary ısmandyr. Resulullah aleyhisselam vefat etdi diýilende. Her sahaba, ulu sahaba, Hazreti Ömer akyllan şaşypdyr. Resulullah aleyhisselam vefat etti diýän men öldürörn diye. Hazret Osman lal bolupdyr, dili aýlanman keplemendir. Hazret Ali öýünden çykyp bilmendir, aýaklary yaramandyr. Emma gözünden ýaş gaýtsa da, ýüregi dolu bolsa da, Hazret Ebu Bekir Siddiq musulmanlaryň, sahabalyň başyn bozmany Resulullah aleyhisselam'yň wefatyny eşitdirýär. Ve ma Muhammedun illa rasul. Näçe jelese berhim iş okuýar. Şu aýany okuýar. Ve ma Muhammedun illa rasul. Ey Muhammed peygamber da bir peygamberdi. Kad halet min qablihi rusul. Mundan öňçäde peygamberler dünýä geldiler, geçdiler. Efe immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Eger Resulullah aleyhisselam aýrylsa, vefat etse, ýa jeňde öldürilse, siz ýene öňçäki köfrüňize öwrüljekmi diýip şu aýany okyp Hazrat Ebu Bekir Siddiq qylýal gyşartmany amanaty Hazrat Ömer'e täwil berdi. Georgi Zidenni bir tarihnigar, bir mesihi adam, emma tarihi beter ökdi. Ol Ebu Bekir Siddiq barada aýdypdyr. Danışgah Al-Azhar bir wagtda şunu çağırıpdyr. İslami tedris ver, tarihi ders ver dipdir. Sonra musulmanlar muhalefet etýärli bir mesihi näjere gelip danışgah İslamda ders vermeli, musulmanlaryň muhalefetleri bilen muvajih bolýar, muny getirilmeýär. Emma ol aýtýar, tarihi beter ökdi adam. Ebu Bekir Siddiq'in özü şu Muhammed'in doğurduğuna başka adam özlep durmalı, başka delille özlep durmalı aleyhissalatu vesselam. Şu Ebu Bekir Siddiq'in özü boljak şu Resulullah'ın doğurduğuna rivayet ya. Näme? Canın inanıptır, malın inanıptır. Resulullah aleyhisselam peygamber bolmaka inanıptı. Peygamberlik berilenine inanıptı. Meraja gitip geldim bir lahzaň içinde diýende dogry aýtýar diýip inanıptı. Ay canın öldürülecek bolanna gary sewri bile Resulullah aleyhisselam'ı yoldaşlık edipdi.
öýünden, eçersinden, malyndan, mulkundan geçip du nämäge şıňa bab bolup duran etigadyndan sirem. Eýş Muhammediň dogurlygyny aleyhissalatu vesselam Ebu Bekr Siddiq'in o lokon delilli ýakadany sanaýanmyşdyk. Pes ey ýaş dostlar, 36 jeleseň içinde Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in siretini soňladyk. Hudaý tebarek we taala hemmäňiz sawuk diýmediňiz, daş diýmediňiz, ýaqyn diýmediňiz, hemmäňiz geldiňiz. Şu mübarek jelesede Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in siretinden bir pay alyp her gaýsyňyz gelip daş ýaqyn diýmeni eşitdiňiz. Hudaý tebarek we taala hemmämizden razy bolup kıyamatda Hazrat Ebu Bekr Siddiq bilen bile hemmämiz mahşur etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala eserlemizde bereket goýsun, eserlemizde ulfat goýsun. Hazrat Ebu Bekr Siddiq'in sireti bilen ýaşamak hemmämize tawfik bersin Hudaý taala. Bir elhem üç ihlas okuyup eserde daşarda kulak asalla ve umidvarlımızın ruhlarına bağışlarsın inşallah okuyuverin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.